Zor bolar. Ýagşylykda ýyly ýözün tanydan alkyş alyp derejesi zor bolar. Yaman bolup ýagşylygy unudan öz azzatyn gidir itten hor bolar. Muňly bolar muradyna ýetmeýän, müýnli bolar hak emirini tutmaýan, öz araskyna hiç kanagat etmeýän gözün niker kişi aşyna zar bolar. Her kim ýamannasa deňi duşuny, özü müşgül eder asany işini, kim dargatsa akyl bilen huşuny eder işin bilmez, şermasar bolar. Zihini keş bolar bady ýaňylan, biýigtiyar bolar golu daňylan, göreşde ýykylan, jeňde ýeňilen işi dogry namys bilen ar bolar. Gaýrat kim bolar gahara azyň, depgini pes bolar matamda sazyň, öýüne barsaňyz bir biýini ýazyň, göwresi gysylar, köňlü dar bolar. Kim belany satyn alsa başyna, reşk edip rakyplar geçer daşyna, tokuş etse kim başarmaz işine sevdasından gelebilse eğer bolar. Soňun tövbe etmez ýaňylyp ýadan, ot ýaksan gaýnamaz bir gugry gadan, pähmedin her ýerde bir päli gadan, ýogdy musallata tede bar bolar. Hazana dönüpdir ömrüm tergüli. Nazaryny pes tutar iýilden bergili, biýikbal, ýazykly, yaman görgüli, usroş gelse bir yamana ýar bolar. Ýoňda ýyzda görseň, herkes gulamyň. Ondan aýamagyn Taňry salamyn, kim okuyup unutsa hakyň kelamyn kıyamet gün iki gözü kör bolar. Haly müşgül bolar, köýüp ýananyň. İmany şikest tapar haramiýeniň, kastan roza namazyny goýanyň özü käpir bilen jaýdar bolar. Mawtym boly. Sözli herne bilenim. Özüňe kimlik bil aýtman öleniň, taraşlap şaglat gyl köňle geleniň senden soňkulary ýadgar bolar.